Milli İstihbarat İnstitutu enden velak M2 yurdun bölünmez bütünlüğüne, konstitüsiyon düzgünlüğüne, devletin müdümlüğüne, garaşsızlığına, hopsuzluğuna ve devlet gücünü reddiyen ähli faktörlerine karşı içinden ve daşından çıkacak ve çıkıbilecek koplar varada malumat toplamak ve istihbarat işlerini gizlin ve açık öğretmek her bir devlet için ören vacip bir meseledir. Milli İstihbarat İnstitutu, Türkmenistan'ın ilkinci devlet ve millet tehvitli hopsuzluğu üpçün etmek maksadı bilen Milli Hopsuzluk Şurası'nın ihtiyarlığına döredilen gizlin kolluktur. Milli İstihbarat İnstitutu'ndaki milli sözü, dünyadaki ähli Türkmenleri öz içine almak bilen bilelikte onların hopsuzluğunu üpçün etmeye gönüktürlendir. İstihbarat sözü İngilizce'deki intelligence sözünün manisini doğru özüne cemliye. İnstitut sözü hem öz gelegine barla ve gözlü demek bolup ähli Türkmen ve Türk milletleri çuңuru öğrenip ol cemiyetlere özüne maksus kuruluşu sebepli avanıp bilecek hopları öňünden orta çıkarmak jogapkärçiligini öz üstüne alýar. Mundan öňki ВЧК явно Всероссийская чрезвычайная комиссия по борьбе с контрреволюцией и саботажем при Совнаркоме РСФСР, ГПУ, Государственное политическое управление при НКВД РСФСР, НКВД, Государственное политическое управление при НКВД РСФСР, КГБ, Комитет государственной безопасности СССР, КНБ, Комитет национальной безопасности ВМХМ, Milli Hopsuzluk Ministrligi diýilen uramalaryň bir-birine kronik etaýdan bagy bolup, esasy maksady sistema gulluk etmek we halky gorkasyny tutmak maksady bilen ýola goýulanmagy ähli dünýä ma'lumdyr. Ady geçen şu alty uramanyň atlary başga üýtdeşik bolsa-da manysy we mazmuny birdir we taryhda Türkmen jemgyýetiniň ykbalyny galdyran yzy aýlançdyr we ganydyr. Milletimiz bu acı hakikat bilen öňünde soňundy yüzleşmeli. Ýokarda ady tutulan guramalaryň tersine Milli İstihbarat Institutu ýagny M2 öz barlygyny belletmän. Milletimize, döwletimize we dünýä türkmenlerine awanja howpları öňünden duýdurmak we gerekli halatlarda öz başlyk kararlar alyp işlerini ýöredip biljekdir. Alyp barjak işleri Türkmenistan'ın konstitusiýasyna düýpli baglydyr. Ýöne hukuklary, konstitusiýa we Türkmenistan'ın kanunlary bilen çeklendirilýän däldir.